Jara yakında Türk'ten gelmeyen tansınga okmay, näme çeknäm çinkeri. Türk dokuyanda onun bara, bir toparsa vatlar atırsan çaltıraç getirəcektim de. Ay bilmedim ay bu yakında gelecek bana yoklay. Uy, siz enten biliniz okmay. Mınavat karvaya gecele edeceğiniz, sağlığınızdan alıp Türkmenistan'ın 5 vilayetine elçip berýändir. Hemmejana da salam dostlar. Köpden beri garaşýan, men özümem garaşýan gepleşiklerimizden biri. Awa gitar diýsem hemmeňize ilki bilen aklyňyza geläjek. Awa bağışlaryň başçysy diýip bilýän Perwan Halmuratov bugün Akepler studiosunda Medyatmy kanalynyň yüzüde gepleşigine mihman boldy. İçkin tanacakpın tirkeşen çağın Katnaşık çın dostluk doğunun meter Türkmenistan var. Pelvan Halmiradov geliyor huzurlarınıza. Gelinliği atlama unudum söýgüýüm meňe diýarım Ömrümüz ötüýünçe bir köz mertligin meňe diýarım Kadar içinde gitarımı çalıp öptüm daydım yine de huzuruma gelip Assalamu alaykum. Hoş geldin ha. Sağ ol Rozan. Kom, ýaşyman. Şükür sağlık boluk. İlki bilen Medyatym adynyň oýna Kak Balojny Akepleriniň adynyň minnetdarlygymy bildirýär. Geliniň üçin köp sağ ol. Sözümüzi ýykmadym. Canım sağ ol. Gowy ýagdaýlar. Şükür. Oradalar gowy geçip dur. Oradalar loňuş bolsa gowy. Ondan gowy. Taýyn bolsam başlaýberim günam. İlki bilen bilýän bugün gepleşiklerimizde bolşaýaly. Özüň barada aýdyp berseň, awtobiografiýaňy aýdyp berseň seni has ýakynyň tanaly. Awtobiografia biz arada şeyler ilgili şeyler bilýändir. Özüm Mar welaýatynyň Burgap etrafyndan. Burgap Aýhan birleşiginden 1980-nji ýyl oktýabryň 5-i. Maşgaladan näme? 3 ýaga ulsa men. Gaty go. Ana ikinji sorumuz maşgalaň barada. Maşgala barada aýtsak Kakım neresi az ýyrak dünýeden ötdi. Ejem Hudaýa şükür dünýede bar, jany sag. Hudaýa şükür. Çiğlem bar. 2007-nji ýylda durmuş toýun etdik. Hudaýa şükür kowlum bir gyzym bar. Garaz bir ortaça raýatda bolmaly zatlar. Allah nesip etdirdi bar Hudaýa şükür. Ýatyp. Ne şey soralydım bugun biri. Aydym sada, näçe ýaşyňda başladyň, nädip başladyň? Halipan kim? Aydym sada, men öz daý urumdan bu adyny dünýeden ötdi neresi? 77-78 ýaşap ýoly Kakajan Bayramow diýerler ol. Dutar, Türkmen halk aydymynyň predstavitellerinden özi. Köňede bir Aman Taşlyf diýip biziň bir halipamyz bolan, şoň ýeke täk pata beren şäherdi Kakajan Bayramow. Diýerler. Bu näme kalhoz işinde işlän, traktor süren, garaşçylykdan öňkü döwürlen kynçylygyny gören adam, soň ýurt garaşçyly bolup Hudaýa şükür öz elimiz, öz ýakamyz bolup, bagışçylygyny dowam edip, ýaşynyň soňuna çenli özi türkmen toýlaryna hedil beren adam. Bizim näme şagalygymyzdan 2-3-nji klasdan eýem şoňa şagirt bolup, Aýr 30-40 owlanyna bol gatnaýadyk da muňa. Ýaşly adam, mektebe gatnaýadyk. Bu da bir ýaşly adam da aý köşeklen bir ýaryň ertir gelin, ýaryň bir bölüşürek geleň diýe-de ýadýan bolmaly. Ýöne şo aýdym sadyň höwesi, dutaryň höwesi ýatyran okdy da. Kiçiligimizden jeýdip onu gitardan dutar bilen başladym. O men asyl öz urum spesim dutar men. Düşündüm. Perwana onun yankı halipan dutar bilen başladın.
Aydym Sadurunyň okumuşlugyň barmy? Aydym Sadurunyň konserwatoriýany Türkmen Milli Konserwatoriýasyna okuduk 2005-nji ýyl aralyk. Şo döwürlerde. Men Şoý bir soralar var, daşyndan giyip görmän halamy. Ýöne kär soralar aýlap beren. Aýlap berme gönmeli. Men gönü berýän o şo aýlap berme. Pelwany pelwan eden aydym. Haýsaydym. Onu halk saýlaýar dost. Sen bir aýdymy mysal üçin şol aýdymda tutorlaý diýip üstüne kän 3-4 aý bir aýdymyň üstüne işläp o ihlas hep çykarýan bolyn. Edil çykan döwründe mysal üçin tutanok. Ol köpçüligiň bermeli bahassa sen öz isteýiňçe bolanok da. Dogry. Şonu mysal edene 5-nji albomumyz bardy biziň. Ýalňyşmasam Saýrak bülbülim kara şol gitara çykarýan, gitarada zapis çykarýan döwürlerinde şoňa buňa ol bu diýip goşuşduryp şunu berek görelip şo ýazgyny. Şonu gow dinleýijilerimiz litavran sesine çenli wada. Şonu ýaryklar hep çykardyk. Emma çykan döwür şol kän tutmady şo zapis. Dogrusulay. Emma 20 ýyl bolup barýa-da şo ýazgyny çykanyna bolyn. Indinni gaýtyp şo ýazgylan aýdymlary toý köpçüligine haýyş edilýär-da. Belki şol aýdymlar wagtynyň öňhödürlenendir. Onu öňünden bilip bolan o var oljan. Sen çykarmaly, sen etmeli işin o bağlara salmaly bollanyň. Dinleýijileň öýde gerek adam öýde. Harydyn alýa da düşünýärmi? Şol aýdym tutorýa tutmaly diýip bolan o. Diýip bolan. Dogry. Dogry öňünden çaklap bilersiň ýöne bolar ýa bolmaz diýip bolanok da. Biz bir dinleýiji hökmünde Pelwan Halmuradow, Pelwan esasy akustik gitarada şeýit tanýasda. Klasika. Beýleki popsow aýdymlardan, beýleki aýdymlardan, ýani DJ Kolam professional aýdymlardan beter, has köp akustik aýdymlar bilen, klassik aýdymlar bilen Pelwan Halmuradow diýip tanap, şeý diýip söýüp dinleýärdik-de. Indi şu akustik aýdymlaryň has gow görülüp dinleýär, şo köpsem afterski şolaryň Afterskilaryň bara o. Wakalardan alınan aýdymlarmy näli? Her kimiň özüniň bir gidijik başdan geçirmeler bolýar da. Sen bagyşy bol, sen kim bol, haýskar da bol. Her kimiň özüniň o bir ýaşyk döwrüniň başdan geçirmeler bolýar. Çağalyk döwrüniň, ýetginjeklik döwrüniň, taliplik bir döwür ýa maldan gulluk başga döwür. Şolar ýaly bolup bizem bir men özüm owaň oglan bolamsoň gitara aslında bir dutardan bayrak instrument diýip men özüm kabul etdim da. Owamda da bir owat näme eser döwri daşary orsiýetde Baltisk flotda bir gulluk edip gelen o doşumyz bardy bizden gulra bolan. O çarjan öz köçämizde ýaşaýardy onuň. Öňem bir gepleşiklemde aýdyp geçenden bir kakam paýer bir şarpmantfon getiripdi da. Nörnji ýyllarmy diýen Germaniýa gezmäne gidýär da şonda şarpmantfon getirdi. 2 kaset alyp bir gapdal aýdýar, beýlek gapdalam aýdyp durka ýazýar diýip şonu. O bolup geň görüp bara haýran galardyk da o dünýäde reýet kızatlar da. Şonun ýanky çarjany diýen dostlar bir gelbär edip şunu gullukdan ýan gelen oglan, Baltisk flotda gulluk edip gelen oglan. Şunu bir oglanlar üýüşüp ýazalyň dinläliňle ýöz gitarist oglan soň şunu ýazalyň edip neme diýerler danym. Şu taýda bir injikleň birine bir gow mantfon var da way şon haýyş ediliň diýip men ýanyma gelenler da menem o mantfon o gyzyllyň ymmatly da men mollumma ol men halypam beresim bilen o. Onun yo meni özüm bilen bilekseň da karoç berjek ýakçek ýok aýratyn mantfon berjek gelip şey dip ay bolýala ýörünle dip öz bizem halka aýdyp şey ulloň özümizden 6-7 ýaş 10 ýaş ulloň auditoriýasynda birinji ýedek bark gördüm şonda. Şunýan men üçin gyzyk kıllar. Şey çarjan ýazdylar şo ýejeler onuň muny bir küçük kopýa edip oglanlar al menem özüme bir kopýasyny alyp galyp şey gitara diýilýän gurul birinji ýedek ana şo ýeje çarjanyny dinläp gördüm men. Ta gitar urundan men ilkinji halypam diýsem ýalňyşmyan şol oglan. Täze şol guruluň
Jadysyna meni bana jadysy bilen tanıştıran olanla şogur olun täsirinde bilen o alt kirşi wa. Dutar Sadur rolüň özüniň biziňe türkmen halk aýdym sunýardymy da bu hasaply bolan soň türkmen halk aýdymy ýollaryny mysal üçin ramkaly bolan soň şu ramkanyň içinde etmeli bolýan nämetçek bolýan. Şuňaňmy? Onu şu lurdan gidýän okan olanlar, edýän olanlar, go bilýänler, hasap diýilýän adyň nämedigini. Şu ramkanyň daşyna bir zat etmek, eýan sen hasapdan çykmak oluje Halipalan gözünde de dinleyijilerin gözünde sen eýem ýalňyşlar diýýän düşünýän. Türkmen halk aýdym zadyna şu ramka bolany üçin yüzlerçe, müňlerçe ýyllap geçip bize gelip ýetipdir düşünýän. Ýogsa bir tutar Sadur rolüny ýüzek Sadur rolüny biziň türkmen halk aýdym zadyna hemmeni yüz götürüm nota salmak mümkin näl. Bolýan bar nota bile gelipdir diýerler, diýjek bolýan. Diňe Halipa şähertlik ýol bilen gelip Olu bir küçük yıldan öňe dören zatlar, düşünýän, müňlerçe ýyllardan gelýän. Şo näet gelip, näme üçin gelipdir? Şoň daşynyň hasaby, ramkasy baly üçin. Emma gitara bolyn hezirlikde açyk. Dutar edmem bolýar, ha? Isle dutar edip bolýar, onlar ramka ýok ýanky ýaly. Erkinlik wa gitarada. Onda bir estrada geçmegiň öňündäki etap diyen ya bir daha dekenler şu. Onun o avamının mağazasına bir köne Ukraynaski gitaralar gelip düştü bir 500 tane sonra. Yanlış mı lan onun kimin maatı diyen şu var. Ay mıng adı neyme? Bir de mo da bursa vakit önce olanlar ama. Yine atağına ha işte sen alıp vermem mümkün olsun. Yine atağına şu dimene de çekin yani kenikler. Yoksa bir kakam pahir. Öz bir aydın Sadurumyň höwesiniň balygyny bilýär, şolura ýykyn etdirýär meni. Kaka bir gitar alyp berdiňem, alyp bermem mümkin eken, şonu diýmäne de çekinjeňlik mi ýasyýlar, bilem o karar. Ýene tamada da şonu diýilmändir saraýanyň. Karar şu gitaralar alyp bilmedim da, owan magazyny ýaky. Tamam, az geldi. 3-4 saat geldi. Onu her kim alyp şey. Onun diyen duşrağı olanmadı vardı. Şuna kakası azıcık yaralsız raktı da neresi. Ayak invalid raktı. Şunu gövününü götürecek olup kakası alıp beriptir de. Bulam öyle bir aydın sazılenem katı neyme derler. Aykalgan oktuyor. Bir çağatının gövününü görecek olup alıp beriptir de kakası bana. Bana eşittim de onun barıp alatcan ha. Ay menim kiçirak amım kolleksiyon yardım da o mantığına sağatçığım madı. Ay ütleri ille yoktu. O burgadan nakliye kalanmadı. Ay turbo sakıştıydı zat diye de bizden duş. Oğlan yılların bilýändirler şo döwür. Love is turbo sakışlar var şoluk içinden çıkan nakliye kalar zatları. Kartin koyun alımı değil yatta. Her kimde o 40-50 tane şolar ya bolanın kartin koyun olýar şoň içinden. Reyet çıkýandan aýratyn aýryp özüm çor 3-4 saat şonu ýazak kolleksiyajyklanmady. Onuň daway şolamy bereýin, mantana zagadym bereýin. Bir 400'luk weligim mady gowy bedelen. Betinden edip 6-7 saat çyrada kalan gara. O iň bir sesi ýok, ýoksa motor diýersiň. Muny bereýin. Alatjan daway sen şo gitarany dost maňa berdip baramany. Ahir gatnap Ardın. Näme diýe bermede Hudaýdan 20'de gawçy diýer, şo gitaraň höwesi. Şo utanç gaýany aýyrýan bolmaly, ýüzden näşe zol şunu gatnap şunu ýüregine düşüp. Ahir şunu bor diýdirip şeýdip. Hemme ýanky kolleksiýany berip gitarany alyp. Onuň ýanky çarjanlara gatmaýanlara onu men düzmäni öwrenmeli. Hopşym garmoniýalara öwrenmeli. Kara diýjek bolýanlar, şu gitaraň bismillah şu çarjandan maşgatda jan sag bolsun. O jan sag bolsun elbetde. Belki şol ýanky Pribaltikada gulluq etmedik bolsa, Baltiski flot diýilmi? Baltiski flotda gulluq etmedik bolsa, belki şo gitarany öwrenmedi, belki bugün pelwan bolmady. Ona sebäp. Menden sebäp diýýär. Men şeýler akmışmış eşitdim de, Perwan Halmyrady köne wagtdan bäri öz aýdymlarynyň hemmesi afterski
öz aýtmasa da şu plan oldu, plan aýdym ba diýip eşitse, pelwan şol owa baryp afteryndan şol aýdymy alyp, muraat edip ýyly güne hödürleýär eken. Şo arada. Aýny biziň Rozan ikimiziň gurruna diýende urumyz dost. Paşty 20-25 ýyl mundan öňkü tema girýän zaten şu var. Umumlaň bagyş diýilýän adam özi ýyly edegen adam bolýar da. Onuň ýylyň içinde de kän talantlar bolýar. Şahyram bolýar, sazanda da bolýar. Bagyşam bolýar onuň. Köpçüligi ýaýramadyk, ködürlenmedik aýdymlar bolýar da. Mesela üçin sen öz dostlarlaryň bilen öz akrujenýeňde öz aýdýan aýdymlar bolýar. Uski krugunda. Uski krugunda öz aýdymlar bolýar. Şolar ýaly kruglarda kän aýdylan aýdymlar bolýar da. Aýdymlar hem 60-70% durmuşdan alınýar. Menem şu edil arayın bal toplaýyşy ýaly nide gowlat gördüm. Ýygnap alyp şeýdip öwrenip 96-97 ýyllarda şu Mar welaýatynyň wekil wazir etrafynda bir dostum bardy. Batyr diýýän ady ýalňyşmadan. So çağaçyk aýdymynyň awtory şol bolan şol. Şolar bilen bir ýerde tanışyp terkeşip oturuşup şeýdip oýnap ýörül çağaçyk ykbalyndan bir habar bar. Halk köpçüliginiň gow garşylanan bir kön aýdym bar da. Şol aýdym men asly şol oğlandan öwrendim. Öz goňşusyna bolup geçen ýagdaýy. Ýogsa oğlan bagyşam däl, fazaryna da däl. Soňam bagyşlygym etmedi, başga kärlerde işläp. Ýöne şol oğlanyň ýadan aýdymy şol. Batyrjanyň ýadan aýdymy. Gow görüp şol aýdymyny öwrendim. Ol aýdymam ýalňyşmasam soň 2002-2003 fotoğraflar çykardy goýdy, 2004 mi? Garaje ýylyň içinden alınan aýdymlar diýjek bolýan. Düşündüm. Ýene şoňa meňleşerek bir soraw. Afgan rowayaty albomynyň goşklary nädip töredi? Şol Awganistanda gulluk eden bir oğlanyň depterinden mi kädip adalarny soraýar, şeýlerek bir myş bardy. Ýok, meňle däl ol. Biziň bir aglarymyzyň biri Owanna gulluk edip gelende de olan bir manisi bidere uruş boldy da, bir giden olanlar gitdi, bir giden olan travma alyp geldi. Düşünýärmi, psikisk travma alyp geldi, fizik travma alyp geldiler. Onuň aglamyň birem şolar ýaşy owan uruşuny görende de neresi häzir dünýeden ötdi. Şo döwürler şu owan temadaky aýdymlar gowy berýärdi özi. Onuň owan barada aýdymlar hiç men özüm düzmedim ýa men öz oýlap tapan aýdymlamam däl, ýyl içinden alynan aýdymlar şoň hemmesem. Owan rowayatam şeýle, bagyşleje de şeýle. Gara owana degişli aýdymlar şolaň hemmesi ýylyň aýdymlary. Şoň birem men özüm köm däl özüm ýadamok ýöne. Men tarapdan ýazga alınıp men tarapdan halka hödürlenen soň herkim men kim ka diýär, ýok menki däl ol. Men öz ýazan aýdymlam däl ol. Ýöne halk birinji ýerdek şoň köpçülik menden eşitdi de. Pelwan aýdym düşün. Şeýlerek, düşündüm. Näme din oturduk, didarlaşdyk, ýakyndan tanışdyk. Men backstage'larda da ýa aýtyp geçdim, şeýle aýdym. Gaty pespel, sada. Ben tanamadım, şoň üçin tanamakam alady diýende näle adam ka metewe gepleşik. Näçe pespel, näçe içki, näçe dat bolsa gyzykly bolýar adam şoň üçin. Onuň üçin aýratyn minnetdarlyk bildiren. Ýa, canım sag bolsun. Popularny üýtgemäsin diýjek bolýan. Adam kärçilik gyzyl. Tedýär. Rojan bidatda bar, sunatda bir zat boljak bolmak, bir zat asıl şo zat sen. Şoluňa gitmek. Olam başga bir zat ýöne kıyın zat. Şan şöhret, конечно, gowy zat. Emma götermek. Şoňa tersirek düşünüp, tersirek bolansaň özüňe düşmanna bu zat. Dün gepleşdik. Mümkin bolsa ýanynda gitaraňa alp gaýtdyydym. Gitara bar. Dinleyijilerimiz üçin köp aýyp durjak gel.
3 sancak aydım. Häzir biri, soňra biri. Bolar, Iň canım. soňunda da Canım bir sağ ol, aýdyp canım. berseň. Yok, mani. O mümkin bolduğundan dinleyijilerimiz gaty begener. Ay şu sanna studiýadakylarym begener, menen begeren. Mümkin olsa Yok, bir aýdym mani, özüň iň gowurýan aýdymyňdan hinlenip berseň. Bolar, can nesip bolsa. Ondan başlysyndan. Ovan toprağına uğrana yigit Gıyılgıdı oğunacak inciden alay Ovan toprağına uğrana yigit Gıyılgıdı oğunacak inciden alay Hoşlaşıp fedinin aydanla yigit Uzak ayrılığı yadına sallayıp hoşlaşıp sevdinin aydanla yigit Uzak ayrılığı yadına sallayıp Yigdin gidenine 8 ay bollayıp Gıyı göwnüne başka bir hayal geldi Neçe yıl geçti de belki dolanmalı Gülülüğü diri Leği bilinmez Neçe yıl geçti de belki dolanmalı Gülülüğü diri Leği bilinmez Bir yıl geçti kıyıdan Yeke hat geldi Ol ilkinci hemde Sonko hat bollu Bağışlay dedim Bağışlay meni Karşı almak mıyasın Eden ok seni Bağışlay dedim Bağışlay meni Karşı almak mıyasın Eden ok seni Yigit katı okap Çete saylanı Bolup geçen atlar Hakka oynanı Bu pikir oğlanı Kayga gidirdi Oğlan katı okap Ödün yitirdi Bu pikir oğlanı Kayga gidirdi Oğlan hatı okap Ödün yitirdi Barca patron bilen Aftamadanlı Göwnünün söyünce Yerine bardı Yar gece yaran Sesi yanlandı Şeydip yaş eskerim Ömrü sonlandı Yar gece yaran Sesi yanlandı Şeydip yaş eskerim Ömrü sonlandı Yer bilen görseler Bir esker yatayım Yüzü yeri garbap Gelinne hatı Ol hatın içinde Şeyle sözler var Sevimde utullum Bağışlana var Ol hatın içinde Şeyle sözler var Sevimde utullum Bağışlaynalar Yigit yatır kara Yerin aslanna Kıyıd hem kucak geryer Onun üstüne Bağışlay dedim Bağışlay beni Teğülünçe unut Maran ben seni
Bağışla yedim, bağışlay meni. Teyönüşem unut, varım men seni. Rufat ber yedim, bile gideyin. Yalnızıma canım, kurban edeyin. Ol hatayı yazmadım, kaynamam için. Yazdım sevimli, kaynamam için. Ol hatayı yazmadım, kaynamam için. Yazdım sevimli, kaynamam için. Yazdım sevimli, kaynamam için. Sesine sağlam. Tamam. Yürekten urdun şu gözüme yaş aylamanacak olup bilem şey ettirip davet etken işten gelen bir mawzuk, işten gelen bir tema yürekten şu aydım sen ödünkü değil yani edil senden son senki deyip bilese biz şu ayda bir soru var rovaya ya şu bolun bir vakam bir havarınladım var mı şunu? Ay bolonurlar, bolon son yazyanlarlar olmasa. Tamam, yeni bir gede aydayın. Sesine sağlık. Sağ olun. Köp minnettar. Ne fikrimçe gepleşe gaytalap görürler. Sebebi var. O aydın tədini dinlemek üçinim. Meni en köp gıdıklandıryan zatlan biri Pelvan Halmuradov tanıyman bolmanın odolqi Pelvan nähildi. Aslında bana Rozan tanıymal boloyunna edip girmedim tanımadalay. Tanılayınna iş plan hil boloyun. Ya planı didireyin ip girmedim tanımada. Öyle durmuşum öyle bir öyle akımcıklar bilen var aylap dolap bağışçılığa getirdi de aylap ödülay. Edil yankı gururun versin miyali. Ovan kampanyaların, ovan toylarını soğuyadım. Bizden az ulra oğlunun mensiz gulluğa gidip gelen azdır gulluk geçirlerini. Gidenler ne de gelenler ne de çağırıyadılar, govurup dinleyadılar. Şolar yalı bir geçirlerin birine bir gitaram dövdü. Ay bilmeyen yanlışlık bilen sonra yaplarına bırak. Geçip kara şey gitaram dövüldü ondan. Şumar vilayetinde bir aydın sağ dükkanı vardı. Sağda eylemi deyip. Şuna teyada gitara almana vardım. Nimen gurun ver yani 98-99 99'un ayakları. Bayram ağa deyip dükkanın iyisi vardı, başlığı vardı onun. Yaşlı sonra tanıştık. Bayram kaka bilen. Cuma Murat Kasim şu istoracını aytıp berdi de gepleştik. Cuma Murat canım dinledim ben. Can sağ olsun. Başım bu oğlum Cuma Murat canım. Öyle Cuma Murat azıcık tersine geçti o istoryan. Onun bayram kaka bilen şey tanışıp Castilla deyip bir firma vardı o. Gitaran firması o. Ayratin üttöşük bir gitaran sıfatına da üns verip çıkaryattı. Gitaran yüzüne terip saçında rava turmaz. Onun ya oğudun ödüne çekici gitaralar çıkaryadı. Şu firmanın bir gitarasını govurdum da ağam ne açmadayım mı diysem inim can sen neydi bahasını kızıklanma. Öğün aydımay diyan mı deyip han bir kısan aydımay deyip ben onunla deyip ayıp ol ya ağam geçip bir kısan aydımay deyip verdim. Hani yine bir kısansına edip verdim. Ayıp var, yine bir kısansına edip verdim. Bakın sonra yani bakasına edin onu men çaltırak şunu pulunu verip alıp ödümün edinesim meliyadarı. Bu da baha öyle kılıklanma sen aydımın ayıp. Her aydımına $5 düşecek deydi. Ağam yanlıştın ödeyenliydim ben buna. Bu gitarana bir alyan yine bir kısan gitarı bergili olyan dedim ben. Değişenler öttüm. Yok sözüm sözüydü. Hayır bol ya başladık yapmağa deyin. Yaptı gulpladı içinden öğlen aradı. Ay danatık gidip dur o iki olup var aydın sayedip.
Hakikmiş da eken. Ha, onun. Ağam dedim, böyle alay dedim, halalla inleyip. Neçe geldim dedim, onun şoğat $130 geldim deyip de. $400 var eken, şo gitaran bahan şoğat. Bor ağam dedim, pulunu vereyin, alayın dedim, yok, şertim, aydı ver. Yok ağam dedim, aydıp verecek yöne dedim, hakkını al. Zadı alayın, halallayın. Ondan 2 gün aydıp verdiğine, ağam aydıp vereyim dedim. Şehit Bayram Kaka ile tanıştık, yapın tümmek gerek. Onun sonra ay sonra bir de niyerin olun ay marwaptan şeyle ne mi diyen ay o diyen onu dedi erte bir gün boşrak kuatın dedi bir Cimcan gelsene dedi aydımdan govurdum dedi şu ayda bir oyda olanamadım birinin stüdyosu var 10 yıl tanacak aydımın bir maşinle dinler yani bana dedi 10 yıl tanacak aydımın dedi ya da yerliydi böyle ağam dedim garaj edip gitarını alıp gittim bir küçüğünü araya alıp geldim Bayram Kaka ile yankı alayım. Şertleşimiz oyuncu stüdyoya vardık. Şu Bayram Kaka'nın yollaşı Amanel Kaka. Canı sağ olsun ağam can. İkisinden hem ömrü razıydır. Şu men bismillah şu bağışçılık yolunun ilkinci nemesine birinci kapıyını şunu kisse ama sunmadı meni. Sunmadı bismillah girmek sebep olan adamlar. Amanel Kaka'nın stüdyosunda yazdık. 10-20 tane aydım yazdık karadım. Ara bir kay düştü. Başka bir iş için. Ovadan şehre geldim ben. O vakit Erkin Nip stüdyo vardı. Erkin stüdyo. Atlı stüdyo Muhammed Can başlığı değil. Acayip foto stüdyosu vardı. Erkin'in disk kaseta stüdyosu vardı. Disk son geldi ilk kaseta değil. Muhammed Can'ın başlığı vardı bizden duşra oğlum. Yine men aydım mı dip duramın stüdyosunda Erkin'le. Benim olga parıp yankı. O at kaseta olan son. Yani at yazılayattı. Pervan Halmar. Ay misal için Ballahacı'ya Nur Meret. Diyeli 17. Albomun nomru oyluyat bollu. O at surat zat yoktu da. Şul men şul oğlan yankı satıcıyın ananlar öyle mi? Ayınım can koysan o. Bayram Kaka yankı. Sağdalım dükkanına can ettirip hoş oğlan nidirdi. Sen mi şu hava? Baranla ineyim dedi. Şu vakit yanı printerlar gelip gördü. Bar dedi, derre muğulun pesa vardı dedi. Bir kadarcık dedi, surata düşük gel. Kasetalar dedi, suratla çek kolyasın dedi. Yani bir razvitiyan başlanca var. Progress. Şeyde printerda yankı surat kopyalap kasetan daşında birinci surat olup çıkıyor odan. Cigimcan albomu ne amat koyup aydamay mehrim koyuyor ağam. Birinci albomu mehrim yankı. Gitar alıcı oturup surata düşük geldi, gitar alıcı oturup surata düşük geldim. Bunu koydular. Şeyde ilkinci yankı suratlı kasetalar olup çıkıyor 2000 yılda. Sonra Bayram Kaka'nın söylenken sonra dişkarlarla tanıştık. Onun yaşka deyip marş attıktan gitarist olan biz özden doğuşun. Menne bir yaş ulra olan. Oluyor hakik öz banski stille çalıyor. Gitaran hakik öz yolundan çalıyor da olan. Şeyde benimle tanış olan. Benim onun yança beri Türkmen Milli Konservatuvarı'nın okuğu girdim onun. Yaşkam davay 2 olup çıkararlar yani aydımlar az baylaştırarlar arasından soğulacık koyuyorlar. O yüzden onun fikri neyme bir kelle go 2 hasam diye yani onun maslahatı bilen şeydi 2003 yılda o rivayetini yazdık da. Şu zapisi yazdık. Onda da 2 olup çıktık suratta 2 olup düşüp. Şu birinci rak suratlı çıkıp buran yıllar da şu onda da halk köpçülüğü haythimeden pehlivanlığını bilmedi. 2 olup doğrusu olayın. Ya uzun pehlivan kaya keltepe yaşa uzunu da yaşka. Haysı bilen pehlivan kadip. Ondan sonki yazgıyımda oğlanlar göğün etmesek yok. Bir yekelik düşöyin. Adamlar menden bilsin. Bularam öykül etmeyecek olup ayşına. Olay albom yeke çıkardı. Bizi gıra ayırdı diymesinler deyip ona çeneyem 4 olacağına mallıma yanıma. 3 gitara oldu. Bagat oldu. Şeyde bir yazgıyını yekelim. Kasetan daşına surat koyup. Bileken o diyen sonra onun. Yeniden neyiş oğlanlarla opşu düşüp koyup vuruldu. Garaz baş şeyler giriş gittik de. Şimdi şey men bir gıptandıran soru olan biri Türklerin
TRT kanaly. Ne edip tanıştınız, nereden taptılar, nemeden başladı, şu arada gıyskaç aytıp bersen. TRT'nin şu bizde bir özünün bir filialy vardı Türkmenistan'da. Şolar haýyşnama bilen çykdylar, onun benim edil okuw ýyllarymyzyň aya uçlurtdan institut Gutoraýmamyzdan bir az öňüräkde diýen ýalňyşmasam. Şo döwürler ýazyldy. O da bir şo döwür bir orada döwürüne düşdümi, näme Peygamberimiz barada bir ýalan aýdymyz bardy, şonu haýyş etdiler. Şeýdip şol aýdym ýazyldy. Şeýlalanda случайностлай bulatlanam hemmesi. Şeýdem şol. Nesibe ha? O Türk kanalından ilkinji ýerde gitdi da şol aýdym. Kagan paýyr şonu görüp oglum diýdi. Şu wagda şeňle näme eden bolsaň terediň bir gapdaly şunyň bir gapdaly bor diýdi. Men on ýaly bir nämäde garaşmadym ýoksa. Ahwat popularnyst. Popularnyst däl o wagt men tanalýadym, o wagt ýazgylama matda ýöne edil daşary ýurt kanalyndan biziň başlaryň şo wagtlarken aýdym giden okdy. Şunýarmy? Onuň Türk kanalyndan türkmen magazin aýdymynyň gitmegi bir hili. Täzelik boldy dara. Özümiz üçinem, halk üçinem. Şeýdik gitdi. Şeýdip iýdi ýörek, to festivallar da. Soň ondan çakylyklar geldi. Soň festivallara gatnaşdyk. Bir gepleşikde diýipsiňiz. Gaty talantly olanlar bar, ýöne olar özüni bir şo talanty bilen başaran okyan bir ütkeşik işler edip bilen oklar. Meşhur olmakları üçin, tanılmakları üçin şeýler bir sözüňiz bar eken. Näme etmeli talantly olanlar? Nämeden başlamaly siziň maslahatyňyz? Ey Rozjan, näme türkmen agaý diýär, ýekeň çaň çykmady diýär, ýekel kynatlar. Hökman bir dosýaryň ýa bir garaz bir sunuwda söýjüler tarapyndan bir goltu diýilýän zat. Sunuwda adamys üçin gaty uly kömek bilen gerekli zatlaryň biri dar. Benim ýankyýaly bayram kaka sataşmadyk bolsam diýeli bilmedim ýankyýaly Amanyl kan studiosunda ýa-da etmedik bolsak bilemokdan nämeler bolup geçip kim bolup gitmeli garaz durmuşdy. Öz ýerini tapmak kynna. Şoň üçin halk köpçüliginiň içinde hökman bir ütdeşiklik duýan adamyň oňorduňdan kömek etmeliler elinden gelligiçe. Düşünýärmi? Mümkin bolmaly. Ha. Türkmen agaý diýär, düýäde haýt diýmek medet diýär, şoňa bir azajyk kömek bolmasa şonu şoňa edip galhan, bildirip galhan. Hakiki talant aslında galan okla ýerine şanna. Hakiki talant diýmek ol başga zat bolýar. 96-njy, 97-nji ýyllarda owamyzyň klubyna Nuruş Kopahyer gelipdi da, häzir Kunýal ýadymda da. Meňem bir agalamyň bir şowat klubda işleýärdi bolýan. Ay ýergedýänler gidip jon Valçyn öýlen saat 6-da konsert başlaýan bolsa, öýlen 2-lerde, 3-lerde gidip aparatlar düzüşüp da edip şeýdip Nur kakadam bir saat öňräginden geldi, onuň şeýip Nuruşka neresden bir gezik ömrümde görmek nesip etdi. Şonda ýene sen şu berýän zoruň men şoňa berip gördüm da Halipa diýdim bir näme etmeli diýdim bir başlanjak aýdym bolýas. O bir näme diýin? Bir halk köpçüligine girişesmeli ha o. Näme etmeli desem ahlat edýän nersiň diýdi. On men göwnüme mörjek bolmady ýa. Vallahi bir patsançyk şuna bir. İki yıl sözlere vallahi başımdan soğuk göwürenip bir göwnük gep yo bolar jigim nesip bolsa aýna inşallah eýle bol beýle bol yo Nur kaka pahyr gönümeli de. Yeterlik derejede ahlat edýän nersiň diýdi. Hakykatdan hem şeýle de. Ne hilek olsa edil şo ýagdaýda. Aýdy geçdi. Onuň talant diýilýän zat seni isteme özüniň baglygyny bilir ýa. Ýöne hiç kim 100% taýin bolup doglanok. Elbetde. Atella aýdýar şu talant diýilýän zat adamda 10% bolýar diýär, galan 90% zähmet diýär. Evet, zähmet. Doğru. Hiç kim 100% taýin bolup ýeneden doglanok diýär. Doğru. Her kim 10% ýylyň üstüne işläp. Doğru. Muňa goşulýan her kimim ihlas etmeli, höwes etmeli, işlemeli. Doğru, ýaltanmaly däl esasat. Bir gün olmasa bir gün nesip eder. Nam şeyler soramma. Öňe İstanbulda da, şu Ýankyl festivalda da gidýärdiň, gezmene gidýärdiň.
Bu yakında İstanbul'u gezmene pikir var mı? İl gezmek, yurt gezmek gowlatlar. Näme diye köp ýaşan bilmez, köp gezenmeler diýär. Ya. Onanky döwletde yurdumyzyň baýdagyny galdyrmak meýser etdi de Allah jany ýüzüne şükürdir. Hudaýa şükür. Gelecekde de bar nesip edenden İnşallah. planlamamız var. Arada ne bizim goňşy doganlyk döwletimiz bolan Eýran döwletinde bizim näme tün adamlar döwrüniň akyllary, magtumlar tamamyň günleri geçirildi. Şonu köpçülüğün aşırı esasında gittik. Halk köpçülüğüne bir giyinden konsert verdik. Pehliwan Akşy. Tarıqdan beren türkçoklarım uzun. Yedi iklime şaka yayan Türkmenim. Asmanını parlatıp oğuz yıldızın. Gök böreği tumor diyen Türkmenim. Kerbelada oluş kerbel kaptılar. Aman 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 kaptılar. Darıyıkla Dubai'ye gel. Hey sattılar. Bölek videolarını gördüm. Gowarşylarny sağ bolsunlar. Adamlar aydın sağa sulsak gidipdirler. Olurmy Garawe Türkmenlerimiz de. Elbette. Yine de gelecekte bar planlamada nesip bolsa. Nesip bolsa. Men şu ýere bir goşup geçeýin eger nesip etse İstanbulda barsaňam edil ýaň diýdiňe. Bizim Türkmen taamlaryny tanıtýan, Türkmen taamlaryny köderleýän bizim öz ağalarymyň Türkmen milli taamlaryny tanıtýan ýerler var, Fiç House. Yeni kapıda. Gepleşikler gören olsaň. O görýän internet söýlenti bolamy. Hükman mihmançylar. İnşallah nesip bolsa. Şo ýerde de bizim Türkmen taamlaryny diýmek nesip etsin inşallah. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fiç House'da. Hoş geldik. Nasıl yoktu? Bize Türkmen taamlarında küyüt etmeyen salgıyımız Fiç House. Bilişinize göre benim daşta oturan yerlerimde birinci, ikinci katımız var. Ne olsa üçüncü katımız var. Doğru mu? Fiçi, sonsa, yürük, mantık. Men sana oturmayın. Türkmen taamlarının əhlisi var. Size bilmedim, mene bu zatdan karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Men öz pikirim aýdaýyn. Aydınlığın içinde gowusy ýerbede ýok. Hemmesem gowy, Hudaýa şükür. Höwet edip diňleýär, lezzet alýar. Ýöne dost diýen aýdymyň talaby üýtgeşik boldy. Dost diýen aýdymyň esasanam oglumlaryň. Murskoy pol diýerler. Ýürügine has ýakyn boldy da bilýär. Şoň talaby başgaça we dost diýen sözi sizin üçin näme? Dost meselesine girsen Rozcan sana kâna kurrun vermeli bolýar. Dost ýanladyň näme diýen dostun ikilik edip görse, dostun aýyrlyk görseň ýa ýitirik görseň. Has içkinrak düşünýäňde dost ýanladyň näme diýeni. Her kimde bir hil bolýar, bir dostundan aýyrlyk görýär. Biri dostundan ikilik görýär düşünýän. Durmuşda. Her kimin başynda da bolýanlar. Ýa gaýdyşym ýaly ýeken açaňy çykan okukman adam dostum gerek, yarım gerek, agada gerek durmuşda be. Her hil ýagdaýlar bolýar okman. Näme diýär? Şu garşysyna keň bir agramly ýerini görüp, bir näme diýen, sen bir ütdeşik ýeriň üçin tirkeşýän dostlar bolýar. Ýok, saňa janyny manyny berjek dostlar bolýar. Oğlum näme dostlar? Egerde sen padat boýşoňa şonu men berbilýän bolsa. Düşünýärmi? Diňeden bir tarapdaýyn, saňa näme üçin bir dostun saňa öpal bolmaly. Sen giýje 2 bolsun, 3 bolsun jaňa salgasy. Sen hem şonu men eger berip bilýän bolsaň, garşylygyna şonu dost gazanyp bolýar. Tak. Ondan näme diýär? Täze 100 san dostun köýne bir dost ýa.
ogurrunlar amma. Hemmek şagara degişçil tema, dost. Dostluk teması. Ama bulaydım adam näme? Aslında bunu yazana bizim beyik şahirimiz özü, beyik hirurg Lukman Tejenni Ali Pamız ağa tekayifin sözlerini yazılan. Başka da kän aydımlarını yine bizim Ali Pavaşim Akşaparov kän aydımlarını halk köpçülüğünü, goşkularını aydym edip getirdi. Bizim Ali Pamız bir goşkusun şey aydym edip halk köpçülüğünü getirdik. Bu da bir neytral tema hemmekşe. Yüreğine yakın tema. Değişti bir tema olan onun molaymasa halk köpçülüğü hem goğurdu bulaydım. Aydymyň klibi YouTube'da 2 milyona yakın dinlenmedi. Onun YouTube'da. Amerika festivali gidemede şu tayda bir mümkünçülük boldu. Amerika'da düşürdük de şu wagt çıkarıp ýören wagtlanıp da şolaydım. Dogaydym. Gaty gowaydym. Ne elbette teman şu dost temasyna geldik. Mümkin bolsa dinleyijilerin tory bolan üçin köp haýyş etdiler şu aýdymy. Bizim studiýa bolup haýyş edýär, elbette mümkin bolsa. Meselesi bolmaz. Başysyndan ona. İçkin tanacakpın Türkeşin çağın Gatnaşıp çın dostluk Doğandan eter Hiç dostsa bilinmez Barlığın yoğun İlki çın dost kalan Aşnanın eter Çın dost şerik Adavrayın ağışına Çın dost hormat koyar gelir karşına Çın dost bağıtlı şey tecet başına Çın dost yerden ağır Lukman'dan metel Her başa bir ölüm bir em ayrılık Çın dost kıyın önünde gitmez savrulup Çın dost ayvın olsa aydar doğrulup Çın dost seni kardır germandan yeter Dostlar aşvaşına sökvede çeker Dostlar doyun münü doğduğumu deper Başka dostlar görüp yeter erdeper İçi yerin müdler düşmanla meter Dayansa gücalar günden Halasta su çer günden Adamla dostu yasa bağından Şu dünya olmaz mı zannannen metel Dostlar yalşın yayar yamanın yapar Dostlar ağın ağlap toyda çapar Dostlar derur deysen Kuştuydun tapar Dostlar başın orar Kanundan yeter Ağaydar inni ödüm şayadam Kudratın güçlüsü Dostluk ey adam Yabar makamından Mukaddes adam Çın dost gerek tahtı eyvandan yeter Yabar mı kaşının mukaddes adam Çın dost yerur tahtı eyvandan yeter Çın dost gerek tahtı eyvandan yeter Çın dost derdin ağır Lukman'dan yeter
Arada altın gepleşikte de ait geçti. Yani yakında täze ködürlüdün. Yani köp sorattırlar, köp haýyrsydyrlar. Pelwan Halmuradov soňky wagt täzelik hiç yok. Kaçın täzelik bolar ka. Şu arada geç aýdyp berseň, mene bilýän. Indi dinleýilerimiz üçin, muştoklarymyz üçin, adalarymyz üçin aýdyp geçsek. Roljan bir ara näme bir 5-6 ýyl pauza düşdü. Seslerim bana birazcık oturdu doğrusulay. Onun bir gepleşigimiz aýdyp geçdik. Indi niýe daýyşkyr ýoşadan bir näme gaýtalamak bilimiň enesi ýa-da sese de gaýtalanyp durmasa, azık ses ýylýan adam oturaýar eken. Muny gaýtalap näme toýlarymyzda türkmen toýlaryna köpräk çykyş edip sesler ýoşadan özüne gelýän nesibeden bir bukvalny bir aňyrsa bir aý nesip bolsa bir album yetişik gelýär taýyn molik gelýär. Nesip bolsa. Özüm moment täzelik diýilýän höwes bilen ýazasym gelýär, höwesym bolmasa. Yürekden. Höwesym bolmasa ýazasym gelýär, men özüm şeyler ýazýadym mana. Bir aýdym ýazmaly ýöne bolmaly ýazyp ýazmaly. Yürekden. Doğru. Täzelikler bar nesip. Nesip bolsa bir aý töwerende, nesip bolsa garaşýat bize. Hökman we biz öz platformalarda, YouTube'da, Instagram'da, TikTok'ta täzelik çyksa hökman azak geçeriz. Nesip bolsa gepleşiň soňunda Pelwanaň täzeligini çykaýjak kanallaryndan belli geçecek. Pelwana bu albom bilişime göre feat, duet aýdym ýok içinde, doğrumy? İçinde bir duet aýdym bar, şu halk köpçüligine bir aýdym hödürlenni. O da bir ýollaşymyz. Sırnatda halka hödürleýän köp aýdymlarymyň sadyny ýa-da ataşmaýyp da bir ýollaşymyz. Şuňa töweleme oljuklar ýetişdi. Kayakly künne düýün alyapçyk agam çaýşyk diýip öğrenci olançyklarny töweleme. Aýdmaýçyk diýip durlar da. Sen bilen toýa çykyp bolýar diýip durlar da. Şulara bir täzelik bolsun diýip İteri höp. İteri höp bilen bir aýdym ýazdyk şu halk köpçüligine bilen hödürledik. Inni başka häzir albom çykar nesip bolsa, albom çykandan soň başka duetler barmy, pikirler, ideýalar, niýetler? Niýet kän aýryljan bir başyna barmaly, ýanka edişmä biraz sesime göwnüm meten oklay. Seslerim ýoşadan gelýär we bir ýerine oturuşda inşallah. Ýoş gelir. Ondan kän netlemiz kän. İnşallah. Ruhiýalar bar. Şey agdalarymyzdan ýazypdyr da feat ýazsyn plany bilen şolaň içinde has köp sorulýan featlaryň biri Sehret Çumayev. Sehret Çumayev bilen bilişime göre featiňiz ýok. Ýokdur, Sehret Çanlyň ýok. Sehret Çumayev bilen feat sorýarlar. Başga da ýene de başlarym var, şolar bilen feat sorýarlar. Dowam etdik. Inni meni agdalarymyza gyzykdyr o şu tema, şu soraw saňa bereýin. Näme üçin ýöriýär şu soraw berip sen jogabyny gyzykdyr. Rap sunuwaty, rap medeniýetine näle garaýan? Rap sunuwadyna ana şeýle gönümel dogruýum aýtsam men rap ýa-ni düşünýän makrolja. Rap näýlip bilen rapyň içinde näme azyk giňişleýän tema dar o bir-birilen bileme bolam rapyň öz oýuny bolmagy mümkin. Rap sunu janrynyň öz içiniň düzgüni bolmagy mümkin. Bir-birine diýesi gelen zat işýärler, goýuşýar onun şu janryň özüne düşünmeseň pikirini aýdyp bolanokda. Men rapa şeýle alanda düşünýän okdos. Ýalan söylemeýin. Bolly. Muňa nokat koýdyk. Nokat indiki temada diýeli ilerde gowur söýgi ýa dostluk ýa gowur temada rap duet geldi we şeýle wagt bolup bilermi? Elbetde bolýar. Biz öňem etdik ämini. Öňem bir albomda nokat diýip bir aýdymyzda. Murik diýip bir ýollaşmamız bar şoň bilen. DJ Murik şoň bilen bir rap goşup bir aýdym ýa. Şu aýdym virus bolan aýdymdan biri. Utanma çekinme dostum aç yüreğini ona okat Yarsız iki geleninin sonuna koyalım nokat Gitmemenin çadana Gatro aýdym çykdy, gatro çykdy şol aýdym. Ýene ýanky gurruna gelýänler şoň öz içiniň sözleriniň tertibi, düzgüni göwnüme ýarasa etip bolýar. Laýyk bolsa. Laýyk bolsa mesela. Şonu ýadymdan çykarypdyn, o ýatlatdyň.
Şu rap bardy doğrudan gatı gowy dinlen şu virüs boldy. Ay gowun yarasy, ýen molluk garaz. Şo döwürler ýaň bir estrada geçip ýören döwürlerimiz da rap bilen söýge aýdymy, opşym hip nemeni garyp bir kuşlanjak variant çıkarıp gördük. Odam döwürüne ýörenler bilen okýany. Ama rap sistemany menden az gow düşünýän olanlar var da. Meni şeýle alanda. Yo düşündüm bir medeniyet belli bir rap'in kulturasynda medeniyetine düşünmän ýani o bol janryň nämedigini men düşünýän, janr diýilýän zat. Aslynda mysal üçin yok diýer estrada. Gözüňe tümünden bir bökeli bir diýer 3-4 ýyl öňe. Yok hip hop yok, pop yok, hiç yok. Näme bar? Halkaýdymy? Klassika bar. Klassika bar, halkaýdymy. Men dünýä derejesinde alýan. Klassika bar. Halkaýdyma onu 3-4 müň ýyl öňem bar. O barada. Klassika bar. Ne diýel klassika bar? Fundament klassika. Ne biziň estradamyň asyl dünýä estradasynyň nähil gelişi men öz pikirim aýdym. Klassika diýilen janr bar, dogry dämi? O da ýankyýaly, ramkaly. Misal üçin Beethoven özü bir sady nota geçirip giden bolsa, sen şondan çykmana hakyň ýok. Nota boýunça çalmaly bolýan. Indi klassikadan soňrulyp aýrylan öz başyna birinji janr bolan haýsy janrdygyny bilýän? Ýok. Birinji klassikadan soňrulyp çykan pikirimçe jaz bolup biler. Näçe bol. Jaz birinji klassikadan soňrulyp öz başyna bir stil bol. Öz başyna bir ýol. O bu ýanky meçitlerde, Hristiýan serkiflerde dini ýollaky aýdymlarda ulanyp klassikadan öz aýrylyp adzelni jazyň özü bir janr bolup çykýan. Galan janrlar jazyň gara tenlileriň bir ýoly. Jazdan gaýdýa, ýanky estrada, hip hop, ýanky blues idi, rock muzika hemmesi. So emma näme üçindir jazy seriýoz janr hasap eden oklar. Klassiklerim, berkilerim. Eger şo bolmadyk bolsa ondan berdäk janrlar bolmaýardy düşünýärmi? Belki. Ýöne janry klassikada jazy seriýoz stil hasap eden ok, ondan berdäklerim näme üçin jazda belli bir hasap ýok. Belli bir ýol ýok. Ramka ýok daşynda bilýärmi? Düşünýär. Emma jaz bolmadyk bolsa galan janrlar bolmazdy. Doğru. Bolup biler. Bak, men yakın wagtda nesip bolsa hem iş söz ulanýan, nesip bolsa diýen täwirti näme bol, bir saatdan soň näme bolsa belli. Şoň üçin nesip bolsa diýen Perwan Halmurad kepeşimde mehman bolýaym. Türkmen awat karwada. Biziň maksadamyz bar da. O Perwan jan gelýän diýip ýürüýte muştoňlar, salam aýtdy. Sag bolsun. Alaykum salam. Sag bolsun. Ýürüýte sowat taýynlaly Perwana diýdi. O Türkmenistana ýük getirmek, ola aýry gurun, ola hiç mesele de, o sowat hökmünde de kaçan aýtsam hiç oň meselesi ýokdur. Türkden Türkmenistana ýük getirmek. Bolar jan sag bolsun. Itini garydyň zat. Bir tarapdan kän salam aýdyň jan sag bolsun. Alaykum salam. Men ýürüýte sowat taýynlajak diýip häzirim orada aýynda. Men mirasy uratdy. Mirasym ýöz oğlumdan mukdar. Şo mirasdan sowat taýynlap uratdylar men şon ýürüýte aşaýyny orada aýynda. Belki getbeşik orada aýyň soňragyna çykar ýöne. Aý bir hepde 10 gün montaj egilýär-de. Şu wagt orada aýyny bolan üçin men ýürüýte şeýle görkedeýin. Türkmen awat kargo maksada. Ay tuweleme. Sowady. Tuweleme. Arasda kümüşde. Bismillah. Tesbijaby. Ömürdok bolsun jany sag bolsun Allah. Nesip etmem. Ömürdok bolsun, kän sag bolsun, bir tarapdan kän sag bolsun aýt. Almatdadyr, sukulukdadyr, janlar sag bolsun oğlanlar. Inni bir sowal alyňa şu adam. Hawa. Inni mirasy bardymy? Diýene mirasyň olanlar öz olanlar. Hawa. Bu diýär Türkmen awadyň adyna sowat berýän diýär. Dedim sowat berjek diýip. Urat diýdim. Hani inni bu mirasyň ýürüýte biziň öz miras jegleri. Milli şaýseplerimi bar, gelin gyýlaryň üçin, oğlanlar üçin şular ýaljak tesbihleri we bulum ýürüýte mirasyň öz ýakynlygynyň kime beretin gelse onu özüň karar berersiň. Şu içinde şu taýjandan açylyp näde ýekejim razbirasiýa diýin. Bugam çepem sağmy? Ha, kurçogy barmy? Ýa öwretdiň hem şo ýa. Dawa salynýan näme mi? Hawa. Han şunu açyp beri.
Açay problemi de. Şu yürüyte dua salmaya dua dile edip. Bulam arasa kümüştün üstünde kow edip orlar. Mirasın olanlar şu. Ömürdok bolsun, yerlerine sağlık. Hormatın fiýlyň. Bizim köni Türkmeniň bir köni Şaýsep ýolunyň ustaları. Däpde surlarymyz, o derýärlerimiz. Eller ýiti bolsun, janlar sag bolsun. Ne şey diýip goýan munam içinäm. Görün kime berjek bolsun. Ömürler dok bolsun, köp minnetdar. Toýlaryna gaýsyn. Nesip edin. Köp sag bol dostjan. Allah'dan gaýsyn. Nesip etsin. Bunu alaýyn. Bu sowadyňam eýesine neme? Kim diýdiň uradan? Miras. Yürütine cevler. Bu maktada Türkmenavat Kargo. Türkmenavat Kargo maktada kendilere eden mına. İnşallah. Zikreden ömrü dokon canı sağ olsun. Sağ olun. Köp minnettar. Tanrı kadın. Tatbeyen ne? Sen gelen getirsin rahat değilsin. Sağlık aldık. Mirasın oğlanlarının hemmesine işin üstünü vardı diyen. Bizim köyünü Türkmenin gelin yıllarımızın Şaýsep sunuwadyny. Häzirlerim tuwalama şeýdip dünya giňişligine, dünya halklarına tanadyp berýärler. Ömürleri uzak bolsun, janlar sag bolsun, işlerine dem ulukan sünnükler arzu edýäs. Krasavçyk olanlar. Devam etdi sen durmuşunda istesimi köp adam durmuşunda bolýar da öwrümli ýagdaýlary, agyr ýagdaýlar bolany, şo ýagdaýlarda sunuwat goýaýsam, sunuwatdan uzaklaşan pursatlyň momentler bolmy? Ay näme? Roza ýigit baş gowarly da her kimiň hem näme bar. Her kimde bolup geçýän ýagdaýlar da ýöne edil sunuwat goýaýsam mykam, goýmasam mykam pikir edil. Özüm mana sunuwat goýaýsam mykam aý diýmesem hem sunuwatdan has ünsüm bölüp sunuwatdan sowan günden boldy. Ýöne goýsam mykam, goýmasam mykamlykda däl gurrun. Sebäbi sunuwat maňyň tek diňe gow tarapdan öz haýyryny görkezip te erbet tarapyny Hudaýa şükür görem, görmelem etmen. Näme şeýle ondan sunuwat goýýan ýöne. Sunuwatdan has sowap taşlaşan günden boldy. Şo meýdana gideniň şo ýok, o döwürler o wagt oglanyň öwürlenmeden. Oglanda öwürlenmeden. Student taliplik ýyllarymyzdan hem öň 97-nji ýylda owaň mektebini utardyk da. O taýda ulluğa uçek bolup aý bir küçük weçer edip o adam mektebim 9 ýyllyk boldy. Naboram ken şeýdip bir küçük weçer edip gidip ýene ýydymy gaýdyp ýene weçer edip gidip şeýdip bir küçük gatnap ulluğa gidip bilmän ahir ondan aý o ýerlerine bir alyp ýolup barýan işem ýok diýip bir goňşy kalhoz nemämizde goňşy etrafymyzda wekil bar etrawynyň we taltawalarda we kalhozyň maly bardy. Şoňa öz ýerleşmemizden bir iş ýa-da dostabay meýdana giderler diýip şeýdip taltawalara çoluk bolup işe gitdim. Şeýdip bir kilýaly taltawalarda taýak sürül malyň ýerinde. Ondan soň ailelem ýatlarsyn meni şulaýdymlar şo taýda ýazyldy. Toşun diýdi, toşun sekinci ýylda. Spontan ýazylan aýdymlar, ha? Spontan diýsem bolýar, aýralykda garaz näme? Ara uzak ýoluşdy. Şo wagt gitaram, şo wagt ýanymda, kitaplamam ýanymda. Ýa-tu. Şo taýda şey dip dörer. Malyň ýerinde. Şo zapyslar barmy şu adama? Arhivimi göreýin eger bolmaly bardyrlar nesip bolsa Rozan saňa berer. Nesip bolsa bar bolsa bizim hökman. Adamlara da görkezersin edersin. Adından olsa da şo bölüklerini görkezip. Bolar men 92-nji ýyldan kadrlar bolmalym kadiýan şo ýazgylar. Şo ýene bir sora gireýin, men ýürite. Senden soraýyn, sen ýanky diýişinde küdöwrüňem medeniýetini gördüň, häzir küdöwrüňem medeniýetini gördüň, ýa-ni diýjek bolan. Esas sunwatda da häzir käbir aýdynçylar belki halaman bilir bu soragym ýa. Men halaman bilir. Nefte gelýär-de, ben mysal getirjek. Käbir aýdynçylar diýär belli bir narh berip toyda aý ondan aşağı gaýtyp bilemok zat diýen. Hemmesi de ýani şeýle aýdynçylaryň badýalar eşitýän, daşyndan eşitýän. Menden soraýarlar. Men bir ara çökmünden gyzyklanýan, ondan indi sorag şeýlerak da muňa mysal getiren biziň halipamyza Nur Muhammed Meredow gapysyndan baran
iyini boş goýbermek diýär, elinden geldigiçe hem narhyna hem ýagdaýyna şu arada seň pikirini bilesim gelýär. Men pikirim maňa boljan, birinciden narh meselesinde hiç kimin pikirine goşulyp bolanok. Men öz şahsy pikirim. Hiç bir bagja özüň sunma diýişgär bolup, garşyňda sunma diýişgärine sen eýt ýa beýt diýip bolanok. Ýöne narh meselesi dagam näme biraz adamlara gelýeterek bolsaň. Ondan ýene bir zat badar boljan. Arzanyň arsy ýok diýip ömür gurrunga. Şunýaňmy? Noktadyň gadyry ýok köpüne. Emma ýöne näme? Özüňe näme? Ýokary derejede narh kesmäde hakyň var ýöne. Adamlar seni näme tapmasa etmese. Seni diýen adamlardan soň. Sana toýuna tutman adamlaryň ýagdaýy bolmasa näme özüňe plança diýen näme peýdasy bar mysal üçin. Onuň bir ýeter orta gruprak bolup Türkmenaň toýlaryna görnüp duranyň o mümkin diýen men bilemok, ol men öz pikirim. Ýöne plan azyn plança diýen ýa diýen ok diýip bolanok, oň öz pikir ol. O şahsy işidir diýen. Gymmat görsäň mysal üçin jagam tutma diýip bilýär-de. Men zastav dedim ok sen diýip bilýär-de. Ne ştaýda öň käbir başlarymdan, käbir aýdymçylarymdan soraýardym da. Haýyr üçin, tawat üçin, toy diýen adam ýagdaý bir kynrak da, näme üçin kynrak? Hem gyýda galyp tölemeli, hem toy etmeli. Çykdajy ýetik. Çykdajy ýetik da, indi şondan bir ýagdaýa görä bir oňuşprak bar bermeli. Her bagşa medýanlar sizden beýle-de düşünmäň. Ýok, men hiç bir bagşy edenok diýemok. Menden şeýle soraýarlar, menem sorag berýän. Mysal üçin plan hille diýerler, biz näme özümiz onu diýişýär, gatnaşýar, bagşlar oturup durýarsa, pikir etmeýän häsiýetlenme käbir bolanlar. Daşyndan diýersiň ýöne ay bila şeýledir diýip ýok. Şu bir adam Allahyny tanıyan olsa tanıya, bir adam egilişe edilýän olsa edýär, şonýal bolanlar bar. Şunýaňmy? Ol adam içki dünýäsini näme Matymla tamamlaýdy ýa adamlar tanap bolmaz, syn bilen synaşmadyk, bilmedik kişiň az gatnaşmasaň, etmeseň, oturuşmasaň, turuşmasaň, gep söz alışmasaň, onu bilip bolanok, düşünýärmi? Edil şo düň görüşüp, tanışyp, diýdalaşyşyny ýalyp da dogry diýän. Ýöne biziň tuğulmy, bagşalarymyz %90% diýen hemmesi diýibiljekler sebäbi. Oňa üçin ýagşysanma, ýamananma ýöne. Şeýle alanda, massaw alanda başlamaz gowlaýar oljan. Olar gowlaýy tuğulmy. Şolar ýyllyk özleriniň näme diýen, hüşürlen berýärler, zekadyny berýärler, elem diýärler, sadakasyny berýärler ýöne. Bir zat bada bir zat göz üçin etmek we Hudaý üçin etmek wada. Niyetine bağlı. Niyete bağlı. Ağır. Terman deyip ağlamı şeyle soraptır. Öz kiçiliğinde, yaşlığında maslahat vermeli olsa, ne maslahat verirdiniz? Yatmalı, nelgi yiyeceğin neydi işlemeli. Dine teyalarlıkta olmalı. Dine haylamalı. Dine. Aslında birinin yolunun aydıp bir tayinda da aytmak olup kıyınat değil. Biz hem ayttık, her kim ama aydı ya. Yani bir yola düşen son, ben şahitlenme diyenler o. Bir incikler diyen, bir beştancak aydım olsun ne olayım, bir özünüze diyen, bagaj edinin diyen. Dal ne iş gerek kor. Düşünüyor musun? Birinin aydın aytmak kıyın ne? Birinin stiline gulplunun ağını bollunun özün tapan o. Öğrenmeli, ol stilem dinlemeli, mına aydım aytmanım. Üstüne bir 6 ay 8 durup düşün tanap bolýar da bir başyň ýolunam, aydymlarynam özüň çörek. Mümkin bolmaly. Emma ýöne şoň stiline jadylanyp gulplanyň bolly galýan şol stilde. Gaja ýerde. Ondan soň onu täzelgem bolany. Bolsa da özüň bolup bolanok. Düşünýärmi? Öz pikiriň bolmaly, düşünýän. Mesal üçin men şoňa ak çaýnak diýsem, senem gelip ak çaýnak diýmenlerler. Güllü çaýnak diýip, düşünýärmi? Ak kepterli çaýnak. Şu arada öz pikiriň bolmaly. Şähertlere diýem, ömrüm diýenlerdim men öz şäherçikleriň içinde gowurýandan badan Resuljan we Balkan tarapdan incikler bar. Sapajan we Sapa söýle gitarist olanjyklar.
Bar, vilayetlerde de bar, şu at müngden birine de var. Gizicik şähertlerimiz gatnaşdyrýar. Ot ýaljak çağaçyklar bar. Şonuň hemmesine de diýen ýaman ýalta siz diýenler. Siz diýen bu balar ýaly bolmaly diýen. Diňe bal gözlemelisiz täzelikden täzelik. Ýanky diýişiň. Diňe güllün gülü diýenler ýatmalar diýenler siz. Bir munt ýatmalar siz. Diňe täzelikde bolmaly. Sen bolyn bu atda siz konkurent kendisi diýenler. Bizde bir 6 ýaşan bar şu wada o indi tuweleme internet platformalarym bar. Ýeňile Köp tat ýeňilleşdi. Ýeňilleşdi-de. Bizim ýaňy çykyp ýörende görülme ne kasette döwri o kasette magnitofon al premier. Beş welaýaty ýaýrama üçin bir kay wagt gerek. Şunýam ona adam. Kaýam kawat ýeten o. Aýny diýim orta çalýanna, onuň adamlar diňläp, opşym şo ýazgy halk köpçülüğüne oturmak üçin adından 6 ay wagt gerekdi. Indi sekunda goýdun boldy. Dogry. Ýeriň ýüzü görüp. 5 ýyl deň wagtda görüp. Mesele däl ýer şahary görüp. Dünýä dogry diýdim, dogry. Gol bir masal getirdiň am. Indi bir açyk filosofik soraglardan beriň pelwana durmuşuňda iň gorkýan zadyň näme? Durmuşda gorkýan adam. Men üçin iň gymmatly maşgalar, hatda öz kärimden emende goýýan. Şunýam. Gatkeýanatdan emende goýýan men maşgalamy. Sebäbi özüm kakadan iyir garlymda öýlenmäkem, ýaş oglun kam kakadan garlymda. Kakam paýyr. Dünýeden ötdi bolýan bir hili urum bitirdim. Dünýä çorna beli boldy. Ýöň näme 5 ay 6 aýlap öýe barlanok. Talyplyk hedil. Allah gitdi, Allah gerekledi Allah. Indi sen öýe başa, menem öýüm ulsy. Özüm öýlenmedi oglan. Oglany köwetseňe hemmesini gönüşogun goýmaly boldy. Bir wagt bidere oturuşlar, wagt itirmeler garat çep sag hemme. Gerekli Allah'tan hemmesini şu gün bir günnecik aýyrmaly boldy. Hojalyga baş bolmaly boldy. Ýöne adam maşdaşdan gaty ölengi ölüp bolanok sen dayanmaly bolýan ýene hojalygyna ejeňe jigleňe hemmesine ýe çykmaly bolýan gara durmuşda. Alyp taplap ýene ýola salyp goýberýär-de. Şoň üçin maşgalan birinji ýerde bolan üçin maşgalamy ýitirmekden gorkýan. Maşgalan başgalan. Hatta awraýymdan öňde görýän. At awraýyn. Şondan öňde görýän. Düşündüm ha. Sizin üçin güç nämede? Güç nämede? Kinoda ýa-da sila в правде diýär. Şondan. Sizin üçin güç hakykatda. Elbet hakykatda. Hakykatyň bar ýerine. Hemmelat anyk. Aslam durmuşyň manysam şoda hak ne hak. Ak gara ýagşy ýaman azy süýji. Durmuşda her gepleşik boýunça aýyp geçdiňiz de başyňyzdan geçiren käbir öwrümli ýagdaýlar, kynçylykly ýagdaýlar, şonu adalarym sorapdyrlar. Şonu ýene dikilip ýöremeňe näme güç berdi, näme höwet berdi diýä. Nämeden güç aldyň, nämeden höwet? Maşgalan berdi güç. Bir başgala baş bolansoň sana büdüremem gadagan, sana ejizlemem gadagan. Sana ýeňilmek gadaganna. Düşünýäm. Ýeňiläýäň dedi. Sen gelip gallarjaňam ýok, sen arkaňda durjaňam ýok. Durmuşyň özü bir göreşmek diýen ýa bir zat da. Bu adamda şükür leýle ýurdumyz bar. Allah jany yüzüm şükür adam parahat yatıp durýar. Hudaýyň şükür. Toýlarken bagyşy bolsaň ýyly edýäňde tuweleme. Bizim ýurdumyz toýly mekanna. Hudaýyň şükür. Emma şeýle bir döwürler boldy. Öýläni ýejeň alada döwür bizim. O wagt eser diýip ul döwlet wagt eser dagatda ýene şo taýda bir pramyjotk. Biraz halklar kösenli da o diňe bizim döwletimizde, Golnaş Respublika giren köp halklar. Ulu döwlet dagaty da şon ýaly bir mewsim geçdi bolýar. Toýlarda barsak bir halta buğday zat berilse şon begen ýadyk da.
Şon ýaly döwür geçirdik-de. Çörek ýok düşünýän. Onu bizden duşlary bilýänler o döwürleri. Bu wagt Hudaýa ming şükür. Emma häzir Hudaýa şükür. Lele ýaly döwletimiz bar, parahat döwletimiz bar. Hudaýa şükür. Öňlerine emandar indilýänler bir kişi, bir nowot, täze ýyly rat diýer. Menim şol 4 pasyl näme işden meselede. Man alma mandarin. Diňe nowot. Go willek nokot koydum Stein. Onam gepleşin şeyler bir yerine geldik. Öz muştaklaryna, dinleýijilerine, media tama agdalaryna açyk goýjak töldüň bagysy başyna sen dinläýän. Ol näme yurt başynda duran hormatly arkadaşlar, sevdarymyza, lokal sag bolsunlarymyza minnetdarlyklarymyzy bildirmek isleýän. Töleme şu döwletiň parahat durmagy, şu döwletiň güllemegine näme giýjelerini günnüýe edip zähmet çekýär, janlar sag bolsun, Allah'dan yollar açık olsun, Allah canlar sag bolsun ýene bir gerek. Dinleýijilerimize de yeneki günlere täzelikler bilen inşallah öňümüze gelersiip, ananlar maýtlaýan ýakyn günlerden hem täze ýazgymyz bilen öňümüze gelers. Olanyň hemmesine de köp sag bolsun aýdýan akepleri. Hazjan bilen akepleriň tek ýany ýörjen döwürler işleşýärdik. Hazan Urjan can sag bolsun. Olanlar üçin kän ihlas edýär, watanymyz üçin kän ihlas edýär. Türkmen toýlar üçin gat kän ihlas edýär şol olan. Men bilýän hakykatda studiýan. Olanlaryň hemmesine de aýratyn Hazan Urjana kän sag bolsun aýdýan. Rozjan senemine bir halk içinden halk köpçülüğü tarapyndan bir tanalan söýleýän adamlar çağırıp halk köpçülüğüniň öňünde bir gepleşik geçirýän. Türkmen sunuwadynyň dünýä ýüzünde tanalmak üçin ine Rozjan ýaly olanlarymyz töweleme internet platformalaryna ýazgylaryny ulul işler edýän. Bu da bir ullokan, katullokan işler, iş diýip alada diýmeýin, alada derler, iş. Sana da köp sag bolsun aýdýan dostçan, janyňyz sag bolsun, işiňizde hemmeňizde gatul üstünlükler, yeneki ýyllarda ýene täze ideýalar, täze patrotlar bilen täze gepleşikler bir başyna barsaňyz bizlik näme hyzmat gulluk bolsa, agam geldi sen geler, gitdiň giders. İnşallah indi tanışdyk, näsip bolsa, ýoşdan-ýoş täzelikleri hödürläp durar, täzeliklerini ul auditoriýa aglap durar. Balar, janyň sag bolsun. Gepleşige geleniň üçin mezitim adynan ulaka minnetdarmylyk bildirýär. Janyň sag bolsun. Şu jagyrda belli geçeýin ýa-ni akeplerine aýt geçdiň. Türkmenistan ýeňi o studiýalaryň biri. Berekellah olanlara şu adamine hyzmatda sag bolsunlar. Bizi mezitim kanalyny başyndan soňuna gollaýan biziň ýan kaglap geçdim Türkmen Amat Kargo. Ondan öň aglap geçdim Fitch House bizi her tarapdan gollaýarlar, sag bolsunlar. Şu wagtda çelli hiç bir gepleşikde bilemok özümkiler olan üçin keleme gelen noktalarym. Şu mezitim diýsek ya altın, ya men gödöňüne gelýän sebäbi ekranyň öňüne çykýar. Ekranyň arkasynda da olandymyz bar, gyýdymyz bar. Niwidjim geroýlar da olanlar bar. O işiň 80% şu wagtda aýtmadym men şu wagtda aýdaýyn. Janlaryň sag bolsun, siz bar, biz bar o. Agdalarymyz, siziň janyňyz sag bolsun, siz bar, biz bar. Entek yapmaň, yapamyz ok sebäbi entek ýene. Nemede bagşylykda da abyşyn bagşyň ady kän agdalýarda sadanlar galýar. Sadanlardan bagşyň ganatynyň biriler. Elbetde arkasynda duran bir giden iş bar da. Dogry diýen, dogry. Ve şu jogyrda ýene goş geçelim. Perwan Halmuradowyň sosial setlerini men bellek geçsek. YouTube kanalyň bar, ona bilýän. TikTok, Instagram barmy? Fan page'lar bar. Olara şonçudan bilýärler, ýöne YouTube kanaly bolan üçin hökman bellek geçýän. Ýa teleworjylarymyza goýarsaňam nemeler? Hökman sylkalar aşakda da ola gön bassaňyz geçip bilýän agda bolun. Näme üçin? İlkinji bolup Perwanyň täzeliklerinden habaryňyz bolmak üçin, ilkinji bolup dinlemeňiz üçin we biziň kanalymyza agda bolun. Tesirlerinizi ýazyň, gepleşik halansyňyz diýip umyt edýän, bu gepleşigi mümkin boldugyny dosýarlaryňyz bilen paýaşyň, görsünler. Olarym halarlar diýip umyt edýän. Gepleşigimiziň soňuna bir gowaýdym bilen jemläýli. Mümkin bolsa. Janyň sag bolsun, aýdyp berersiň.
Hava minnettar. Alın gitar onu. Men sana gereğim deyip elini elime kısaptım telim. Men sana yüreğim deyip yüreğime basaptım telim. Emma velin neçe günleri yüreğim dimene baranok dilim. İnni versem yürek dilin olatı çanşaravan bolcan eken sevgilim. Ey sen kara gözlü buğday renkli sevgilim, sana sevgim bilen dolu yürek. Seni bir zor edip bağıramazsam sevgilim, hemmelerden ken yaşayacak yalı benim. Yılgırıp kapıda durdu bir oğlan, kayıt onun ellerin kısmak istedi. Yılgır degin terde oturdu oğlan, kayıt derre bağrına basmak istedi. Emma velin balesneylen barından kayıt halas etti hayat ilim zat. Yaşa sen, yaşa sen, yaşa sen hayat. Sen çık vardı sevdiğin zat. Ey sen kara gözlü buğday renkli sevgilim, sana sevgim bilen dolu yürek. Seni bir zor edip bağıramazsam sevgilim, hemmelerden ken yaşayacak yalı benim. Ey sen kara gözlü buğday renkli sevgilim, sana sevgim bilen dolu yürek. Seni bir zor edip bağıramazsam sevgilim, hemmelerden ken yaşayacak yalı benim. Hemmelerden ken yaşayacak yalı benim. Hemmelerden ken yaşayacak yalı benim. Köp sağ olam. Yeni buraya gepleşinize gelin için minnettar. Sesine sağlık. Sesin elmi dama şeyle yanlanıp dursun. Minnettar. Sağ olun. Size de üstünlük işinizde. İnşallah. Sağ olam.